Salam hormatly vatandaşlar. Bugün 22 yanvar 2022 yıl. Biz şeyin Dädebay'ın şeyine geldik. Oldaya. Maňa söz beren? Burada tezaydan. Bolýa. Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 22-nji ýanwary, hepdeniň 6-njy güni. Hoş geldiňiz Türkmen halky DBT kanalyna. Şu gün biz hemmämiz opposision güýçleri bolup, Juma tapar Dädebaýyň gollamak protestine başlaýar. Ine häzir men sözü birinji bilen Muhammed Düýeja berýän. Muhammed ağa, siz başlaýın. Sağ ol Murat. Selamun aleyküm vatandaşlar. Şu gün biz bir sebep bilen ştada yığınlanışıp otyk. Bütün aktivistler ve bizim vatandaşlarımız olan bizim bir kahramanımız ve Cuma Sapar deyip şonu şon ıkbalı oyunca. Sebebi bir tofor informasiyalar ve 10. çislada Türkiye'den şonu Özbekistan alıp gidiptir deyip. Bir advokatının aytmağına göre. Yöne toşna informasiya häzir hiç yerden şunu utfirdit edilenak belki Türkiye'de de bolmagy mümkin. Men şu akınna bir näçe tandadyň üstünde durup geçmekçi. Birinciden Cuma Sapar bir adam eke Türkmenistan'da doğulan yöne son granitsa ütgelenni şolon yaşayan obası Özbekistan'ın sastavına koşýarlar. Ozan olara 2005-nji ýylda Özbekistan'ın pasportu berilýär. Qaraqalpaqstan Respublikasyndan yaşaýar. Şol üçin ol özüni Türkmen diýär, duýýar. Qaraqalpaqstanam siziň hemmäňiz özüňiz bilýäňiz, şo taýynyň halkynyň ýagdaýy ören, agyr ýagdaýda. Hatda şolum içmäge suwlary ýok. Sebäbi Özbekistan näçe yılların devamında pahtany 6,5 milyon tonna pahta aljak bolup Aral deňizini guratdy we on gurap şuat şor bolup şolaň hemmesem ähli ekologiýa katastrofa getirip Qaraqalpak halky iň erwet derejede ýaşaýar. Cuma Saparam şo taýda ýaşap, şo taýda ösen bolan. On fawodam ýok, ol orta mektebi Gutolupdyr ýa gutormandy bilemek, wiş obrazowaniýasy ýok. Ozan şol qyyn ýagdaýlarda ýaşap, ol öz maşgalasyna kömek etmek üçin ortaýa gitýär, ortaýatda işleýär. Ol hiç ýyly siýasy pikirem ýok, dadym ýok. Ýöne öz watandaşlarynyň ýagdaýyny görüp, şonu ütgeşdirmek niýeti bilen bir tofor ýollar gözläp başlaýar. Ol dini mektepde okuya, şoňam iýine baranny Özbekistana ony den neme deyip Vahabist deyip tutýarlar, soňam biz bilen işleş deyip onu gurup ýenjip işleşmäge mejbur etýär. Ýöne olam şolum dogundan çykmak üçin Moskwa barandan eýýär. Özbekistanyň kenbäsiniň niýetini beýleki opozisiýoner adamlara da aýtýar. Adam hukuklu goraýjy edaralar da aýtýar, şondan hem İstanbul'a kaçıp gelýär. Şol üçin bir adam eke hiç wagt ne erwet niýeti var. Gaýtam belki ol diňe öz watanynyň içindäki problemany çözmek üçin öz grajdanlyk, watançylyk borjyny öz watandaşlarynyň öňüne ýerine ýetirmek üçin göreşip gelýän adam. Şol üçin bu adam çyndan aratdadan kimde kim bana separatist diýjek bolsa ýa başga da diýjek bolsa düýüp götür, yalan anlaýarlar, yalan tözleýärler. Sebäbi bir hereketi diňe öz ýurdunyň içindäki bar problemalary görüp, duýup şolary çözmek üçin uğruna hereket etýän adam. Mümkin ol dürlü ýollary nemedendir, barlak görendir. Ýöne men näçe gedek şu adam bilen nemetdim. Diňe bir niýeti bar. Olam ýurdumyz adat bolsun, ýurdumyzda halkymyz gowy ýaşasyn. Diňe biz şol üçin göreşýär diýip näçe gedek tekrarlamam aýtdy, bu alyp barýan adam şol. Özüm hakykatdan öz watan üçin hemmedat etmäne taýyn adam. İkinji mesele ştada men aýtjak bolýan adam Türkiýe döwletini ýüzlenjek bolýar.
Türkiye devleti Cuma Sapari hiç illi sebebi yok Cuma Sapari Özbekistan'a tavşırma. Sebebi birinciden Özbekistan Kerimov dövrüne hemme kişi bilye, dünyanın hemme cemiyetçilik bilye. Bir diktatör devlet, adaletli suut yok. Onun yurdunu siyasi dolandırışı, dünyadaki bar standartlara kavat gelene adam hukukları gödük bozuluyordu. Bu hadirem devam ediyor. Şol için bir siyasi adamı o yurdu vermeklik düğünün ne doğru Türkiye'nin alıp barayan prensiplerine de kavat gelene. Cuma Sapar onun uçuyotunu da Türkiye'nin suudunun esasını da onu öz yurdunu zor bilen akitmeler deyip kararı var. Şol için Türkiye devleti eğer şunu bilip de şu zatları bilip yine Cuma Sapari Özbekistan'a tavşıran olsa onu Türkiye'nin devleti bütün dünya cemiyetçiliğinin önüne, bütün Türk halkının önüne cevap vermeli olur. Sebebi bir uluver cinayet. On hiç ile hakkı yok, ol adamı o tavşırmalı. Onu üçüncü yurda uğradıp bilir. Böyle o yurda uğratmaya hiç hakkı yok. Şol için biz Recep Tayyip Erdoğan'dan ifleyek, şu meseleni açıklaştırsın, Cuma Sapar nerede? O Türkiye'de mi? Ya Türkiye'den alıp gidiptirle mi? Alıp giden mi olsalı? Ne ehli yerdeydi alıp gidiptirle? Alıp giden adamla, şu komediyen adamla karşısına cinayet işini kaldırmağını biz hemmemiz soruyoruz. Üçüncü, zaten aytacak olayanım, Özbekistan'ın prezidentine. Özbekistan'ın prezidenti täze hükümete geldi. Bir tofor sözleri halkın önüne verdi. Önkü prezidentin cinayetkarlığını kabul etti. On maşgalatının hiç il ornuş vaatlam Özbekistan'ın içinde yok. Bulam eğer şu aytyan sözlerini opalı olsa, eğer halkına hak hukukun verecek olsa, eğer yurdu östürecek olsa, önkü dolandırıp oturan sistema bir tane diktatora, cinayetkara hizmet etiydi, yurdu tağlayadı. O sistema hiç vaktan bir reform edecek adamın hizmetini bulup bilmeyen. Olu önkü sistema layıklıkta işleyenler, olu dine öz behfitler için yok orada kim olsa işleri yok, onları el çarpıya, şol çiğnem, şola iminle, halkın düşmanı, ve şolan informasyonun esasında da Cuma Sapari, ola asucdat etyenler, şeyle ol vatan dönük diyecek olayanlar, ona durlu töhmetleri yapıyor. Göne şu sistemin özü, şu içindekilerin öz cinayetkar, sebebi şolun özleri, Kerimov'a hizmet eden adam. Bu şula da, şehirki prezidentlik yurdun içinde reform edecek olsa, en esası bir ot olacağım şu sistema. Şol için, ben yüzlenecek olayan da adım şu, Özbekistan'ın prezidenti. Cuma Sapar arattı adam, o dine bir niyet bilen yurdun içinde korrupsiya karşı göreşti, yurdun içinde fucurluktan karşısında göreşti, öz halkı arattı, doğulluk ve parakatçılıkla yaşamağını itleyerdi. Şol için eğer yurdun içinde niyeti doğrudat olacak olsa, birinci Cuma Sapari eğer Amerika alıp gidilen olsa boşaltmalı. Ona daşar yurda çıkmaya ruhsat vermeli. Eğer şunu etmese, adam dağın karşısına ulu cinayet ettiğidir. Şundan berk yadına saklasın ve cinayetkarla geleceğine 34 yılla Kazakistan dolandırıp oturan cinayetkarı gözü bilenim gördüler. Ne ettir bir maşgala bütün halkı kötüptür. İnnem hadirki gelenle eyyem hemmez boyun alıp otuyorlar. İminle şolan günahı boyunca Kazakistan'ın halkı köçe çıktı. Kazakistan'ın halkı zecir çekti. Kazakistan'ın bütün halkının baylığını bir maşgala dargat deyip oyun alıp oturuyor. Şol için Özbekistan'ın prezidenti hükmen şu dağıtlar gözüne tutup eğer niyeti arattı olsa, eğer de gelecekte Nazarbayev'in gününe düşmeyecek olsa, Saddam Hussein'in durmuşunda gününe düşmeyecek olsa, onunla şundan öz aladığını edip Cuma Sapar'ı çıkarmalı durmadı. Dördüncü men aytacak olayan adından şu dağıttan bir tecrübe adam var vatandaşta. Sizin hemmeniz vatanınız için öne çıkan adamlar. Siz vatanınız tövyen adamlar. Biz
yurdun içindeki bolyan cinayetkarları açık aydıp beyan edip oturan adamlar. Bizim canımıza kovpa var. Biz şu atlım eve çıktık, komment yazarlar, video koyup çıkış ederler. Bizim düşmanlarımız yatana. Ola bizim hemmemizin kanımıza teşner. Şol için biz öz nemelerimiz, ağdağlarımız ayırmalı. Birimize yönkemi yüklemeyi, bir tuvar ağdağlarlıklar ayırmalı. Birimizi in canımızı nimeçelin kollamalı. Tebebi muradı kollamaklık şun özüm kollamaklık. Cuma taparı kollamaklık özüm kollamaklık. Cuma taparı kollamaklık yani Dur Sultan'ı kollamak. Dur Sultan'ı kollamayı. Hemmemiz birimizi kollamaklık. Şol için biz neme davamızın borcu. Biz yöne Berdi Muhammed'in karşısına görüşmekte hemmemiz bir olmalı. Biz bir tefavut belirler birimizin karşısına. Düşmanlı bütün hükümetler pulları bilen, güçleri bilen adamları satın alıp cinayetkarları hakkını tutup bizim canımıza kast etken. Şol için biz beter birbirimize yakınlaşmalı. Günne birbirimizden haber almalı. Birbirimizin durmuşunu bir tefavut bilmeliler. Şol için şu tecrübeyle biz kazanayım, öğrenelim. Şun yana kalsalar bizim hareketimize nitolka diyan etilmesin. Kaytan bizim ağzı bir vurmamıda kömek ettim. Bu kömek eder. 5. ştada aytmalılar men neme aytçık olayan Özbekistan'ın prezidentine yeni bir zattan ansatlık bilen bilmer. Bir hemme pravazashitni kuramalı Cuma Tapar'ın idinle. Onu giydiğe bir zat edernip kellesini alıp oturmadı. Ona biz türmede vurar, yencer, o zaman video neme der tip var, kellesini ağırdı oturmadı. Cuma Tapar türmeden boşayança, ta daşarı yurdu, İslenlik yurduna gittiyençe, biz hiç yerde gün vermez. Cuma Tapar yıkıda, Cuma Tapar kollayanlar, Türkmen aktivistleri, bütün dünyadaki Türkmenler, Cuma Tapar'ı kollayanlar, Özbekistan'ın apayisenlerleri, Cuma Tapar'ı kollayanlar, Karakalpakistan'ın aktivistleri, Cuma Tapar'ı kollayanlar, bütün Türk devletlerinin aktivistleri, hakiki öz yurtlarına kömek edecek olan adamlar, hemmez şunu dinledi. Ve şu bilen bilelikte, bütün dünya pravazashitni kuramalı da ahlaki Cuma Tapar'ın idimdi. Şol için Cuma Tapar bizim vicdanımız. Bizim namusumuz. Biz ol için hemme zat eder. Şol için Özbekistan'ın devleti fikir etmesin. Bir yöne şeyle Zoom protest bile oturur. Yok. İnnikil anek onun içinde yığınanız olanlar Muhammed diyeci şu tada şolara ruhsat vermer. Hiç hayır. Ben ne diyeyim yani bizler, aktivistler. Onun önüne Cuma Tapar adat bulayan şu tada otur. Gün mermer, pasolstvalarına varar. Pasolstvalarının önüne miting geçirir. Şol için Cuma Tapar'ı taklamakları olan. Onları öğren ağır otur. Şundan ben şu hattan bütün Özbekistan'ın devletini duyduruyor. Şol için en kovzi. Eğer Cuma Tapar'ı ağırlayıp alıp giden olsanız ağırlayınca türmeden boşar. Sağ olun vatandaşlar, hemen de üstünlüğü var diyor. Sağ olun Muhammed ağam. Hurmatly vatandaşlar, menim diýip geçeýin. Men DBT lideri Murat Gurbanov, Cuma Tapar Dädebaýy golýan we Cuma Tapar Dädebaýyň boşadylmagyny talap edýän. Biz bilemzok. Muhammed ağa ýalňyz aýtyp geçdi. Türk hökümeti muny aldymy ýa-da Özbek hökümeti muny ýygnap aldymy bilemzok. Ýöne biz bir zady bilýär, anyk. Cuma Tapar Dädebaýy Türkmenistanyň azatlygy we adalatlygy üçin köp görüşdi. Cuma Tapar Dädebaýy Karakalpakistanyň, Özbekistanyň adalatlygy we haklary üçin köp görüşdi. Cuma Tapar Dädebaýy Türk milletini gollap, ýani Türkiýany, Uýgurlary, Gazaklary we beýleki döwletleriň aktivistlerini gollap köp çykyş edýärdi. Cuma Tapar Dädebaýy ol diňe türkmen aktivistler, ol bütün dünýäde Türk milletiniň aktivisti. Şoň üçin Cuma Tapar Dädebaýywa azatlyk we biz Özbek we Türk hökümetinden talap edýär. Cuma Tapar Dädebaýywa azatlyga goý bermeli. Sağ olun. Liberty inni siz alyp barmasyňyz dowam ediň.
Hawa Murada hem de Muhammeda ören yerlikli bella geçtiğiniz yukarıda şu yerde Oğuz Han'ın öz oğullarına aydan bir vesedine musalit götür getirsen has jaydar yerlikli olur diyen ne Oğuz Han bizim şondan gaýtýar taryhymyz oğullarına bir tayak berýär şunu döwüm diye onu yeňillik bilen döwýärler. Soň ýene ikisini berýär onam deru şunu iki döwüp iki döwýär. Soň 3-4 şey dip 10-15 tayak berenden soň çöp neme berenden soň şonu döwüp bilmeýärler. Soň Oğuz Han şonda şeýle diýip jogap berýär. Ene gördüňizmi diýär siz 4-5 tane olaňyzda diýär tayak derewde yeňillik bilen döwdüňiz diýär. Haçanda diýär şu 10-15 näçe köplük bolsaňyz diýär jewitleşdiňiz. Size şonça da diýär duşmana yeňmek kyn bolar diýär. Awa biziň Juma saparyny gitmegi ýa bulam şol opozisiýa şu aktivistlere edilýän umumy biziň umumy derdimiz bolýar üçin yekan çaňy çykma diýişäli hemmeleşip şuna her kim özi yekelikde adinoşny pikir edýän bolsa şuna herimiz goldasak ören şuna bir goldaw bolar eger şunu Özbekistan alyp giden ýagdaýlarynda da şoňa indik ediljek sütemleri yeňleder diýip pikir etýän. Awa indiki biziň söz berýän Narjan apa aktivistlerimizin biri şolam öz garaýşyny hem de özüniň goldaw sözüne Däde Baýew Juma sapara bolan goldaw sözüne bella geçdi. Sag bolun. Däde Baýew Juma sapar biz için görüldüğü aktivist. Köp işler etti. Hem yerde, Türkiye'de olsun, hem yerde koşandığını koştu, bu aktivistlik etti. Onun için Däde Baýew'a azatlık talep ediyoruz. Vatandaşlar ağzı bir bolalı, hemmemiz bir bolalı. O zaman biz bu zulüm ediyen diktatoru yenilik bilen yıkarız. Juma sapara azatlık istiyoruz. Sağ olun. Öz garaşyňyz üçin hem de bellikleriniz üçin, goldaňyz üçin. Indiki biziň çykyş etjek ildeşimiz Timur Serkerde bu DWT platformasynda öňden bäri Murat Gurbanow bilen biz bilen ýygyderli çykyşlar edip boldap özüniň biraz näsa ýagdaýyna garamazdan şu boldap wagt tapyp çykyş edip gelen aktivistlerimiň biri harby temalarda golda berip şu öz durmuş tejribesinden öz iş tejribesini öwredip Türkmen halkymyzy goldap motivasiýa berip gelen ildeşlerimiz watandaşlarymyň biri Awa Timur Serkerde hem şu arada garaýşyňyzy pikiriňizi aýdyp geçdiňiz. Sağ olun Petruha sözleriniz üçin. Juma sapar Däde Baýew men goldaýan. Juma sapar Däde Baýew men goldaýan, Juma sapar Däde Baýew men tanýan. Öz gepleşýärdik, öz aramyzda köp zatlar bardy gepleşýärdik, öňüm aramyzda 17-nji ýanwarda şol nämetde o, şol telefona çykmany goýdy, häzir indi bizim izarlap otýys, işte näme çeşmelerimize göre häzir bizden indikali bizden habar ýok. İstanbul'da mı ya Türkiye'de mi ya Özbekistan'da mı belli değil adamlarımızın şu cevaplardan karıştır. Şu neyse nisip olsa bir gün tapılar ama o iyinden havarın meler o biz o adamı kovu tanıyaz kovu adam yine o pakir Cuma tapar şol katı aktif olup şu Suriye Türkmenlerine, Uygur Türkmenlerine ve Afgan Türkmenlerine, Karagalpak Türkmenlerine şu adalet Türkmenlerine şu adalet için ılgan öz vatandaşımız son de şol hem taraftan indi biz mesela şu biz öz tarafımızdan elimizden geleni ederiz gözler eğer elimizden geleni kömeğimi ederiz şu ağzlılıkta biz güç kaynağı var şu için birlikte bulat etip biler tava ýyzynda adam barlygyny hem dünýä bilýär hem ýerde adamlar bilýär şoň ýyzynda adam biziň dronlarymyzy şoň üçin diňe biz devlet grupada ýa bir
Sibirski region Türkmenlerimizde hem näme aktivlerimiz hem gruplar şu goldamana şu Cuma tapar Dadaway goldamana çağıryan o. O tawnde yine bir şu Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı Sayın Tayyip Recep Erdoğan'a yönetim bilye. Sayın Recep Tayyip Erdoğan men size yönetim bilye şu Türkiye'de bizim katı köp Türkmenlerimiz var o şöyle köp Türkmenlerimizi bu diktatör rejimleri ezgi aslına aldı. Türkiye devlet tarafından hiç ile kömür yardım olmadı. Şoň üçin Türkiye'de häzir şol sizin geopolitikanızda Turan devletini kurmak niyetliğiniz var o şol Turan diýip hem ýerde elan etdiňiz dünýä boýunça şol Turan devletini kurmak üçin şol mesele özüňiz nukta nazardan serediňizde şol biziň Gurbanly Berdimuhamedow we beýlekiler şu özüň oýlan görüp wagtynda diktator rejiminden hiç gaçan şol Turan devletini kurup bolmaz diňe arasda adamlar bilen arasda Türkmenler bilen arasda başbakanlar bilen şol Turan devletini kursa bor. Sizin görüşüňizden şol biziň prezidentimiz Gurbanly Berdimuhamedow narkoman we näme gowa narkoman şizofrenik we etberen işini öden bilen gowa bolturan atan bara bilen ekonomikany çökürdi Türkmenistanda. Adamları genosit etdi Türkmenistanda. Adamları diňe Türkmenistan'da däl. Adamları biziň adamlarymyzy şu dünýä boýunça genosit etdi durýar. Şoň üçin ol adam hiç ile Turanyň gapdalanan baranok. Şoň üçin men pikirimçe şu biziň öz sizden haýyşym bar şol Cuma sapar Dadaway goldap şunu çıkaryp we şunu görkezmeňizde Türkiýede görkezmeňizde we Türkiýe döwletiniň arasynda we Türkiýe döwletiniň şu adam için hereket etkenligi üçin şo bize görkezseňiz biz sizde minnetdar boldyk. Köp sag bolun. Sag bolun golda sözleňizde hem de öz garaýşyňyz belli geçende indiki sözü biz aktivistimiz Arina Ахтямова берет. Здравствуйте, дорогой народ, жители Туркменистана. Я поддерживаю всех, что вы говорили, наши активисты. Я прошу свободу Чума Сапар, нашему активисту Чума Сапару, освободить его, где бы он ни был, что бы с ним ни случилось. Он хороший человек, во-первых. Во-первых, я хочу сказать, люди, не бойтесь, выходите, поддерживайте друг друга. Не надо бояться никого. Мы все на одной стороне, на одной дороге, против диктатуры, боремся. Ничего не бойтесь. И всегда поддерживайте друг друга. Спасибо. Спасибо. Indiki sözü biz şu yerde Rozmuradaga geçirýäs. Sesiňiz gelenok Rozmurada bir mikrofonu çatlaňyz. Salamu aleyküm vatandaşlar. Hemmeňize. Şu bir aramızda özün aktivist diyen olsun, özbek olsun, şu Türkü dilli şu aknemelerin içinde, demokratiyanı söyleyen adamların içinde şu Cuma Sapar Dedebayev'i tanımayan yoktur. Dedebayev bizde Türkmenistan Halk Hareketi'nde de biliyorsunuz köp vaxtlar bizim aramızda oldu. Ben şunu insan hakkında bir aktivist elde prosta bir insan hakkında aytsam adam kerçiliği katı yukarı adam katı mert olanların bir şu aktivistlerin içinde biz hemmemiz indi aramızda yürgünlü bir GEP partide Cuma Sapar bizim yal aktivistlerin de onusuna değer deyip şunun yal yukarı baka veriyorduk da şeyde bir mert azatlığı demokratiyanı söyleyen şu insandı bu. Ben biliyorum bunu bir ak yürekli adamlar etmedi bunu. Bunun gitmegi, bunun oğurlanmağı bu terörizm da nastayaşı terörizm. Ya bir teröristik organizasyon oğurladı. Eğer devlet şunu oğurlap alıp giden olsa şu devlet
duruşu bilen terrorizmde, terrorçuluk ediyen devlet şu. Потому что hemmemizin haberimiz var. Şol 6 ay nemeden çıkıp deportasyon lagerde yatıp çıkandan sonra bu Türkiye'nin berde Türkiye'de sud edildi buna. Bu şu Özbekistan'a deportasyon etmenim yok mu deyip şunda Türkiye'nin adıl sudu şuna deportasyon etse ona anırda canına hop babanya deyip şu yerde şu an deportasyon etmeye qadağan etti. Eğer şu sudun şu Türkiye'nin adıl sudunun üstünde epelep şu alıp giden basalar şu insanı şu aktivistimizi Cuma Sapar Dedebayev'ı. Значит bu Türkiye'nin adalet sudunun yüzüne de tükürdü. Ben şöyle düşünüyorum da. Şunun için eğer şunu hakikaten Özbekistan'ın şu spesslujbası alıp giden olsa ben şu hayiş etmeye de çekinmem Özbekistan'ın şu prezidentinden, Şevkat Mirzayev'den hormatlı prezident şu oğlanın hiçbir adama ya gönlünde yamanlık yok. Şu aktivistimiz Cuma Sapar Dedebayev'ı azatlığa koy vermenizi sizden hayiş ediyen. Ol ne Türkmen halkına ne Özbek halkına hiç hili bir yamanlığı yok. Ol tolka bir halk için, bizim için, öz için bir azatlık isteyen adam ol. Ya bir elme yara kalıp söveşeyin diyen ok, ya bir ağdarayın diyen ok, azatlık için göreşti. Şunun için şunu azatlığa koy vermeniz ben hayiş ediyen. Bu eğer şunu siz alıp gidip doğrudan hem şunun canına hop avandırıp ya öldürülüp ya yine bir uzak yıllık türmelere bastırılan yağdayında şu terörizm eken sizden biliyeniz bizden biliyasemmemize. Yine Türkiye'nin prezidentinden hayiş ediyen şunu ızarlap nem bulanını Cuma Sapar'ın istiyitini şayazın kaysi yurttalığını bir açıklık etse de açıkname etse biz bir şuna beğenerdik. Şunun için ben de sizin denizde şu yerde katışıp katnaşıp oturan adamların hemmenizin şu edilen çıkışlarınızı goldayan hemmenizden doğru ayttınız. Cuma Sapar'ı goldanlayınız için hemmenize de ben yeni bir gezek sağ olsun aydasım geliyor. Cuma Sapar'ı azatlık, Cuma Sapar'ı azatlık hemmenize hem goldayan yanınızda sağ olun. Yapmayıp oldum. Sağ olun. Öğrenci aydar ve yerlikli verirler geçtiniz. Ama şu benim şu yerde Türkiye dilinden birleşik, Türkiye yurtlan birleşigine yüzlenetimgeyle eğer siz şu Türkiye yurtlan arasında birleşigi döretecek bolsanız bu elbette ören grandiyozni, ören şunyalı ulu derecedeki birleşik, ulu ahmiyetli, ulu meçhurdagi yöne men pikirimçe birleşik bu halkın bakvidine yerilse hatam şol gowolar yani öz prezidentlerin öz yokarkı ağdaların öz arasındaki problemlerini ya da pustupuçurlarını örtmek için de ya şol birleşik hakikattan hem şol hakika adı olup adına yerip halkın bakvidine yerilse hatam yerlikli olur. Eğer şu yerde Şavkat Mirziyoyev da aydıp geçmekçi eğer Türkmenistan diktatör rejimini dinläp ya da şolaryň maslahatyna ýerip ya şolaryň bir paraxorluk nemesine dinläp şolara dinleýänmiňiz bu elbetde ýalňyş ýaňyz. Bu şuň günde bütün dünýä türkmenleri gynalyp şu ejer çekip öz watanyna gelip bilmänýärler. Pikir şu ýerde umyt etýän hakikatdan hem şu Türkmen halkynyň ýagdaýyna düşünüp olaryň gepine gitmerdiniz diýip. O sağ olun Rozmurada şu ýerde öz belläň ýerlikli bellikleriniz üçin indik sözü biz şu ýerde aktivistimiz Türkmenka diýen aktivistimiz söz geçiren başlygyny. İyi akşamlar hepinize. Ben de bizim aktivistimiz Dedebay Cuma Sapar için Türkiye'de kaybolduğu için Türkçe konuşup Türk yetkililerine yüzlenmek istiyorum. Türkiye'de kaybolan bizim aktivistimiz Dedebay Cuma Sapar için
hepinizden, yetkililerin, yukarıdaki yetkililerin hepinize yüzleniyorum. Bizim Dedebayev Cuma Sapar aktivistimiz nereye kayboldu? Nasıl kayboldu? Türkiye'den sessiz sedasız kaybolmasına hepimiz endişe ediyoruz ve sizden rica ediyorum. Bu bizim aktivistimiz nereye kayboldu? Bulmanızı rica ediyorum. Çünkü sessiz sedasız böyle insan, canlı insan yani kaybolamaz hiçbir yerden. O yüzden rica ediyorum, nerede bizim aktivistimiz? Nerede? И хочу еще обратиться к Шавкат Мирзаеву. Если вы забрали подпольно нашего активиста, борца за правду, Дедабаева, прошу вас, пожалуйста, отпустите его. Не только я прошу, все среднеазиатские народ этого хочет. Он всегда поддерживал, и Казахстан он поддерживал, и Узбекистан поддерживал, и Туркменистан он поддерживал. И всех активистов из Казахстана, из Туркменистана попрошу всех поддержать его. Спасибо. Спасибо за вашу поддержку. Надеемся, что это услышат и узбекское правительство, а также и турецкое. И, конечно же, нельзя туда не добавить и туркменское правительство. Вот. Спасибо. Следующее, yazıcımı, jurnalistimi Akvel Separağa söz veriyor. Köp sağ olun. Geçer yemeğinde kadarlı eğlenişler, iyileşler, hem vatandaşlar bizi dinleyen, hem görüyen. Şurada men aytacaklarım edil hazır belli değil. Men şunun bir neçe adam bilen görüştüm. Bilecek olup doğrudan şon Özbekistan'a akidilen şın mı ya da yalan mı? Ya da entek bir tasdiklanmadık vakt mı? Gıynansağım şun kuneçenini belli değil. Nemen Cuma Sapar'ın her niri dedik belli değil. Türkiye'de saklanan olmağı mümkün deportasyon lagerde ya olmasa başka bir ayrıtın bir tusav şeklinde yankı dislap nemede kamerada akidilmeye tayinlik görülen olmağı mümkün. Nemen esasında tutulup durur. Nemen esasında eğer devlet tarafından onu Türkiye devleti tutmasa başka birine tutmaya hakkı yok. Türkiye'nin teritoriyasında. Onu haysıdır bir dokumentlerin esasında ya da Özbekistan tarafından ya Türkmenistan tarafından ya da Hıtay tarafından bunun gözünü tutmalı. Hıtay tarafından Interpol'a ya olmasa şonyalı halkara grumalara galp malumat tayinlap verip şonu terörist hükmünü görküdüp ekstremist hükmünü görküdüp şonu Türkiye'den son verilmeni talep eden bolmakları akmaldır. Yönü bu tayda Hıtay'ın onu halamayanlığı belli sebebi sizin hemen biliyeniz Cuma Sapar dine Türkmenleri ya da dine Özbekleri, dine Özbekistan'ın halkını, Türkmen halkını, Karakalpakistan'ın halkını bollamak bilen şeklini noktu. Cuma Sapar'ın görüş diyapazonu bizim hemenlikten giyin. Minkiden giyin iki etse. Ne için? Sebebi ol ehli şu edilen halkın gorovuna. Ol Suriye Türkmenlerinin gorovuna, Irak Türkmenlerinin gorovuna. Men özüm her günne Suriye, Irak Türkmenlerini gorap çıkış edip bilemok. Yoksa bilen menim çıkış eden yerlerim ama boşgum yazdım Irak, Suriye Türkmenlerini bollap. Yönü şu Cuma Sapar'ın kıyali yıldan şeyle aktif. Şu bir yerde bir Türkü dilli halk olsa şonu gorap çıkış edip bilemok. Şonun için bu meselede Cuma Sapar'ın görüş diyapadonu güçlü hem de onu yumruğun nereden gelip degenlerinin şu sebepten kesitlemek kıyın oluyor. Yönü, eğer de biz o taydan fikir etsek de şu Cuma Sapar'ın gitmeyi esasen şu Özbekistan'la bağlı bolaymasın diye saklama öğren güçlü. Ne için? Sebebi
Cuma Sapar Özbekistan'ın grazdanyny. Ol Garagalpak türkmenlerinden. Şu sebepten yani ol Garagalpaklarla öz baştak bolmak üçün, öz baştaklığı üçün görüşýän olan. Şon üçün hem häzirde şeyler kynçylyklar ýüze çykdy. Özbek bizim galamdaşlarımız yani kardeşlerimiz şu Cuma Sapara gelip gelenler şonu goramakda goramağı o diyen höwes bildiren oklar. Näme üçin? Men şunu size aýtmakçy. Nişi bize belli bolan maglumatlara göre Özbek hukuk goraýjy bizim kardeşlerimizi nime diýen zat, ýani tykra diýen zat, şolary saklayan zat gaty gelişiksiz bir şolan eýleýän pozisiýasy olan hamana nime buna Özbekistan'ı bölecek bolýar, Garagalpaklaryň öz baştaklygy, milli öz baştaklygy üçin şol çykyş edýär diýen manyda olar bir hili aktivlik görkezmekden saklanýarlar. Ýöne men şol özlük kardeşlerimize, eýinleşlerimize bir zady ýatlatmakçy. Hukuk goraýjy adamlaryň toparlan, adamyň alyp barýan syýasy işler bilen iş bolmaly däldir. Siz eger doğrudan hukuk goraýjy toparlar adamlar bolsaňyz gaýrat edinde Cuma Saparyň diňe şahsiýetini goran, şoň adam hukuklaryny goran. Şol adamyny ölümden hem adam kärçiligine ýyşmaýan tütemlere duçar bolmakdan halas edin. Şonu goran şonu. Başga syýasy meseleler ol hukuk goraýjy gurumlaryň ýa toparlaryň ýa adamlaryň işi däl. Ondan men gelecekte özlük kardeşlerimize, eýinleşlerimize bilelikde şu meselede gepleşip geçirmeyi teklif ederdim. Biz şonu gurnajak bolmaly. Murat nabeyleki oglanlar gyýda sevim hem mäňden haýyş edýän kimde şu bizim özlük kardeşlerimiz bilen nähili gatnaşyk bar bolsa, şolar bilen habarlaşyn. Kimem biz bilelikde bir gepleşip geçirelim. Şolar näme diýerler? Şolarda näme maglumatlar bar? Häzirlikçe şolar kişili aktivlik görkezden oklar. Onun ikinci bir zat. Şu bizim näçe tecrübe topladık da näçe adamlar tutuldu. Diňe Dürfultanyň öyle bir ýalňyşmadan 3 wedekden tutuldu Türkiýede. Indi bizim tecrübemiz yeterlik olaýmaly. Şu birek bilen intensiv günlük ýene birek-birekden habar alyp durmaly. Ýöne görnüşine göre şu güýnantagyň häzirem bir näçe gün birek-birekden habar tutman gezip bilýän bolmalylar. Şol Türkiýedäki türkmenlerim beýleki bir toparda durýan adamlarym gaýrat edinde gadyrly ýyleşler birek-birekden günlük iň bolmadym diýenne günaşa habar tutdurum. Ýogsa Cuma Saparyň ýetemligi bize näme üçin 9 günden soň ma'lum boldy. Bu gaty ulum ýoklar. 9 güniň içinde Cuma Sapary baryp ekidip dünýäň beýle çetinden çykaryp bolýar. Bunan belläsim gelýär. Bizim birek-birekden başka hoslarımız yok. Gelin birek-birek hoslar olalım. Görüş ağır, durmuş ağır. Şoň üçin biz diňe birek-birek gollap şu ýagdaýda öz maksadymyza yetip bilersem öz ýurdumyzda ahir soň öz ýurdumda dolanyp hem şu ýurtda bir halka yaramly döwlet gurmaga oşandymyz goşup bileriz. Üçüncü aýtjak biz häzir elbette şu saydan şu platformadan Türkiye devletine de on yol başlarına da ýüz tutup bolar Özbekistanyň kada Türkmenistanyň kada ýöne gynansam olar bizim günlük şular ýaly gepleşkenimizi görüp oturan adamlar däldir diýip men çak edýän. Şoň üçin gelin esasy zat şu gepleşkenimizi öz birek bilen öz aramyzda görüşi has ýetileşdirmek üçin, çuwdamlamak üçin peýdalanyly adamlar, bizi dinleyen Türkmenler, Özbekler, kim bolsa bolsun, Türkmenistanlılar, kimde ýagşy niyet bar olsa, bizim näme üçin şu görüşi, demokratik görüşi alyp barýanlygynda düşünýän bolsaňyz, gelin bize goşulun. Çetde durmam. Sebebi italyna gelen gurdalyna da geler diýip bir türkmeniň akyly bar. Siz öz başyňyzdan iýnerine garaşyp oturmam betbatlygyny. Gapdalyňyzda bir näçe betbatlyk degenine şonu goramagy başaryň. Ana şonu betbatlyk üstüňize gelmedi. Ondan ýene de bir aýtmalar bolam. Şu meselede biz hat ýazmagy güýçlendirmeli.
Bu çıkışlarım gowy elbette bizim öz vatandaşlarımızı iyileştirmemizi çuğut nimetme üçün, mobilizleme üçün, şolun görüşünü yitilip nimetme üçün, burnama üçün, yönü siyasi sebeplere göre bir cinayet işi yön koyup, misal üçün terrorizmde ayıplanıp, ya olmasa ekstremizmde ayıplanıp, yeni şonun alak bir töhmet atılıp, tutulan gizliğin iki devletin arasındaki yaşırın hizmetdaşlık esasında oğurlanıp gidilen ya da olmasa yaşırın şol deport edilen adamlar halaf edecek olanda en efektif neticeli zat devlet yolbaşçılarına hat iyi vermek. O hat individual derecede de iyi verilip biliniyor, toparlama adından iyi verilip biliniyor. Hudaya şükür her e-mail var. İslenlik bir normal nemen devlet yolbaşçılarının belki yankı cemiyetçilik kuramalarının hemmesinin adresleri var. Şolara hati vermeli, şolara yüzlenmeli, şolara iyiliğini, şu bir adam 2 edegem iyi verip bilir, 10 edegem iyi verip bilir, şonu burun alayım hedir. Men size geçen edek öz aramızda yığınak olanına şu hatın esasını tayarlayacağımı aydıptım. Şu hat tayin bolluğu yönü hedir bir garaşyaz. Şu Parlament atanyanı bolmasın. Eğer de ol Özbekistan'a akidilmedik olsa, biz onu Özbekistan'a akidildi deyip görkötsek, ol bizim yanlışımız oluyor da. Şoň üçin hedir birinci gün içenini garaşmasak alaç yok. Dine birinci gün gün ortadan soň belli bolup başlar deyip men umid edýän. Şoň nir dedi. Şunu diýmemin ýene bir sebebi var. Men elimde bir dokument var, video dokument. Şu video dokumentde neme Cuma sapara aýylan şaýbat atylýar. Gaterbet haýbat atylýar. Men seni öldürürüm deyip çıkış edýär bir Özbekistanyň bir gajdanini özbek diline gösgön aýdýar. Men seni öldürjek deyip. Häzirlikçe bizde Cuma sapary Türkiýede şolar ýaly adamlaryň ele salyp haýsydyr bir padwalla ýerdemine saklap gynayanyny ýa gynamayanyny da bizde hiç ilip bir neme ýok. Şoňlardaň bolmaýanyny bir tasdiklama ýok. Şoň üçin ýene bir ýerek aýdýan. Türkiýede Nadir Sultan seninle gatyw tejribe var. Ýene de belki Türkiýede işleýän, ýaşaýan Roza Murat sizde bu tejribe var. Polisa iýiliğine ýüz tutmaly. İstanbul'un polisine da Türkiýeň döwlet ýanky esasy baş prokuraturasyna da. Ine Cuma Sapar Diýadabaýew 1986-njy ýylda dowulan Türkmenistan etniki Türkmen Karagalpastan Awtonom Respublikasynyň Türkmenistanyň grajdanini ine şu çen bilen misal üçin 10-njy 11-nji ýanwarda ýitirmeli. Şonu bize tapmagy kömek edin diýip iýiliğine 10-lap, 20-lap, 30-lap, 40-lap, 100-lap aty berilmeli. Şu Türk döwleti häzir biz bilen bile gözlemeli şonu. Sebebi şu eger de Cuma Sapara häzir bir zat bolaýsa, Hudaý saklasyn. Şu Türk döwleti jogapkar bolýar. Öň ana şol Saud Arabistanyň prins jurnalist şonu öldürdiler şoň nemelerde Türkiýede. Şoň üçin Türkiýe näýli uly bir ýawraçylyk geldi. Häzir Cuma Sapara bir zat bolaýsa, ýene de Türk döwletine gelip şu Türk döwletine gaty erwet bir ýawraçylyk bolar. Sebebi Özbekistana iyi verilse, Özbekistanyň Türkiýedäki ýaly bir hukuk nemesi yok, statusu yok. Adamın Özbekistanyň türmesinde adamın hukuklary dep bilenýär, olara adamkerçilik sütemler garaşýar. Hatta türmede adamların aýratyn siýasy tutuklaryň onu da etnik adlyklara, täjiklere, türkmenlere degişli, Garalpaklara degişli bennilerin öldürülen halatlarım ýygydan duş gelýär. Şoň üçin Türkiýe biz bilen häzir hyzmatdaşlyk etmeli şu meselede. Şonu öz hatymyzda şonuň gaýrat edip ýatladym. Men öz ýazan hatymda şonu görkezdim. Şu meselede biz häzir Türkiýe bilen bile işleşmeli. Türk döwleti bilen, hatta şu Türk prokuraturasy bilen. Ine şeýle ýagdaýlar birinji gün şol bir neme aýdynlaşandan soň şoň akidilenleri ýa akidilmeýänligi Özbekistana aýdynlaşandan soň şu hat men ýaýradym, ondan şonun peýdalanyp özüňizçe näçe östüresiniz gelse östürün, düzedesiniz gelse düzedim. Ýöne bu size bir maslahat hat bolar da, size bir nusga hat bolar öz hatyňyzy ýazmak üçin. Ana şeýle häzirlikçe ýagdaý. Ondan ýene bir edara aýratyn hat ýazmagy men size teklip edýän. Olam Interpol.
Interpol näme üçindir diktatorçylyk döwletleriň görkezmesi esasında şolun yalan ýaşyryk toplama faktları esasında käte siyasi aktivistleri tutup beýleki ýurtlarda tutup şolaryň diktatorçylyk rejiminiň eline düşmegine kömek edýär. Bir Interpol'a şu Özbekistan, Türkmenistan ýaly, Täjikistan ýaly ýurtlaryň hökümetleriniň talaby boýunça daşary ýurtlarda şol ýurtlaryň garajanlaryny tutmaly, dälligini ýatlatmaly ýene bir gerek. Sebebi şol ýurtlara iýerilen, deport edilen adamlara adamkärçilikçi tütömler garaşýar, hatta ölüm howpy garaşýar. Ine şu zatları etsek men pikirimçe biz Cuma Sapara belli bir derecede kömek edip bilersi hata edýän. Ine Cuma Saparyň özü barada aýtjak men onu şeýle bir gynantamam duşup bir şeýle şahsy duşan ýerim ýok. Tanışlygym diňe şu çykyşlar esasynda aktivist hökümine tanıyan ýöne aýtjak Cuma Sapar gaty merde bolan. Ol açyk göreşýär. Açyk göreşýän adamlar hiç wagt gorkulu bolmaýar. Hiç bir ýurt üçin, hiç bir döwlet üçin, hatta hiç bir rejim üçin şolar gorkulu bolmaýar. Sebebi adam açyk çykyş edip öz pikirini aýdýar. Gorkullar olar gömülgen ýaly yaranjanlyk edip diktatorun gapdalyna ýalym ýulum edip şagal ýaly şol dawany ýalap ýören adamlar ana şolar gorkulu. Şolar Iroviç öz yaranjanlyk edýän diktatorny öldürip onu ýerini almak üçin yaranjanlyk edýärler. Ýöne Cuma Sapar ýaly arasynda öz pikirini aýdyp bilen adamlar olar gorkulu bolmaýar. Şoň üçin olara garşydaşyň ortada hormat koymaly. Nähili rejim bolsam olaryň hukuklaryny kemtitmeler, olary oğurlap kaçmalar hem olary ýok etjek bolmalar. Ine men aýtjaklarym Cuma Sapar 35 ýaşynda bolan, 35 ýaş diýmek bir ýigit ýaşy, şoň üçin Cuma Saparyň ýaş ömrüni köýdürmelerdir. Egerde biri bardy geldi dinleýän Özbekistanyň ýa Türkmenistanyň ýa Türkiýanyň adamlary, siýasatçylar bar orta, hökümet işgärler bar orta. Men bir ýazyjy hem jurnalist hökümine, şahir hökümine, adam hukuklaryny goraýjy hökümine etjek haýyşym 35 ýaşly açyk göreşiň içinde gelip beren mert bir adamyň ömrüni köýdürmän. Onu azaply oýlarym. Sağ olun. Sağ olun Akbel Sapara, aýdan teklifiniz üçin, aýdan goldaw sözleriňiz üçin. Menem ştada goşup geçen siziň aýdanlygyňyzy %100 ulalaşan, her kim öz oturan ýerinden kiçijik adymny edip şu Cuma Sapary watandaşyna Cuma Sapary dogalmady goldap, däde Cuma Sapary goldaw nemelerini, videolaryny, challenge'ler çekip, çeksede şolan bir uly kömek hem-de şoňa ediljek zulüm tütümleri adaldyr, iň bolmanda diýip umyt etýän. Şu ýerde biziň indiki aktivistimiz, döwletiň admini Liberty sizem özüňiz öz garaýşyňyzy şu wagtda hem-de öz goldaw sözleriňizi aýdyp geçdiňiz watandaşlarymyza hem-de bizi seretýän tamaşaçylara başladyň. Liberty bizde ulganda däl, şoň üçin biz söz geçirýäs, artık eldeşimize, vatandaşımıza artık söz sizden aýdyp gepläýärsiňiz. Assalamu aleykum vatandaşlar. Ýönmeňize giç ýaxşy. Menem şu Cuma Sapar doganymyzyň meselesinde hakykatdan hem gahryman oglan, bir de içkili, yani adamın bir yanlış eden zady yok. Açık hem yerde açık öňe çıkıp, yani her hakykatdan hem özünün gahrymançylygyny görkezip, yani temiz bu olan yani. Onun böyle Özbekistan'a ek edilmesi hiç kaçan bir bolmaz. Hareketimiz devam edecek. Ne rahat yazmalı olsa yazacak, neyle protesto etmeli olsa edecek. Yönüş olan hiçbir günahı yoktur. Şunu kesinlikle biliyorum yani. Sağ olun vatandaşlar, söz veriyorum lütfen. Sağ olun. Hemen de şu
goldaw sözleriniz üçin hem de goldap şu biziň Zoom protestde gatnaşanyňyz üçin ina ahir jemleýişde men debete Türkmen Halk Hereketiniň lideri Fransiýada ýylan edilen debete Halk Hereketiniň lideri Murat Gurbanowa jemleýişde beren. Murat Gurbanow sizden. Sağ olun Piotr sözleriniz için. Salamu aleykum hormatly vatandaşlar, ýangy gelen efira. Men ilk sözü rus tiline aýdaýyn. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы и телезрители канала Туркмен Халкы ДВТ. Сегодня мы проводим протест в поддержку нашего активиста Дедебаева Джума Сапара. Дедебаев Джума Сапар, он был активистом не только Туркменистана, но и из Узбекистана, Киргизстана, Казахстана, сирийских туркмен поддерживал, иракских туркмен, иранских туркмен, афганских туркмен. Он поддерживал всех людей, кто проживал в Средней Азии. Поэтому этот активист, он многих стран активист. Но с 10 числа этого активиста Дедебаева Джума Сапара потерял связь с ним, с 10 января. И мы подозреваем, и у нас есть некоторые данные неподтвержденные, что узбекские спецслужбы его выкрали из Турции. Поэтому мы призываем и турецких властей, и узбекских властей проявить гуманность и освободить активиста Джума Сапара Дедебаева. Джума Сапар Дедебаев не призывал никогда с оружием захватывать власть. Он отстаивал права и конституционные права туркмен, узбеков, киргизов, казахов и других национальностей. Он участвовал во всех проводимых протестах благотворительной платформы «Эдем» в Турции, в Стамбуле. Поэтому с 10 числа мы потеряли связь с ним, и наши все попытки уточнить, где находится Джума Сапар Дедебаев, не привели к успеху. Адвокат Джума Сапар Дедебаева говорит, что его спецслужбы Узбекистана выкрали, и он находится в Узбекистане. В ближайшее время мы сможем подтвердить эту информацию и выяснить, где находится Джума Сапар Дедебаев. Этот протест – это первый протест в поддержку Джума Сапара. И мы призываем всех граждан Средней Азии и других республик, стран, за которых боролся Джума Сапар Дедебаев, поддержать Джума Сапара Дедебаева и требовать от властей Турции и других властей, кто его выкрал, свободу. Свободу Джума Сапару Дедебаеву. На этом мы заканчиваем свой протест. Hormatly vatandaşlar. Bir ştada başa bize bayram Türkmenem koşup duruştayda aktivistimiz şoňa da söz bertek jemle. Berin. Sağ olun bela geçen yerlik bela geçtiğiniz golda sözlerinize. Ştada indiki sözü men bayram Türkmen'e geçiren. Bayram Türkmen senem şu Cuma Sapar'ın itirim olma hakında hem de şoňa bolan öz golda sözlerini aýdyp geçseň bize dinleýän vatandaşlarymyza hem de gatnaşan ildeşlerimize. Салам алейкум. Спасибо большое. Мен орусча айдайын. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Вот произошло такое безобразие в 21 веке. Не знаем, где активист, самый известный, Джума Сапар. Куда он пропал? Кто его забрал? Представляете, 21 век, современный век мира, капиталистическая страна, и мы не знаем никто. И турецкое государство нам не отвечает, где находится сейчас. С этим безобразием нужно кончать, дорогие друзья. От вас, туркменистанцы, многое зависит. Поддерживайте нас, активистов, поддерживайте те, которые сейчас в Турции, чтобы они чувствовали вашу теплоту. Дурсултан есть, Эзис, Нуры. Заходите в ТикТок, в YouTube, в их каналы, поддерживайте. Даже вот в это сейчас видео, если будут 1000 просмотров, ставьте лайки. Не оставайтесь равнодушными. Но нужно прекращать такое безобразие. Правда всегда становится явным, и я думаю, все узнают, где он сейчас находится, иншаллах. Вот. И в Америке, которые находятся наши активисты, они добьются всего. Мы следим за этим делом, обязательно. Спасибо большое.
спасибо за вашу поддержку в адрес Джума Сапара. Я тоже вот здесь хотел бы добавить, да, вот даже в некоторых, у некоторых стран это в декларациях о правах человека, да, там черным по белому прям прописано, что когда власти любой страны, да, любого государства ведут там жестоко в отношении своих граждан, да, встать на ноги, да, бороться, да, за свои права и за свободу своей родины, да, это должен быть, то есть должен стать общим, значит, обязанностью всех граждан. Это и, конечно, такое должно быть у нас, да, вот, и мы тоже не должны быть исключением из этого правила. Вот. Поэтому каждый может свой какой-то вклад внести в это общее и благое дело. Спасибо. И, Мурат Курланович, вы можете завершить. Спасибо большое за предоставленное слово. Hormatly vatandaşlar. Yine şu gün biz Zoom protesti geçirdik. Dedebayev Cuma Saparı gorlar. Yine bir gezek başlan Musa aktivistimden yaptır admin. Aydartın. Musa senem şu yerde Cuma Saparı Dedebayev teması boyunca hem de şu onun duydansız yitirim olma hakkında hem de şoňa bir öz pikirine garaýşlaryny goldaw sözlerim bolsa ýa-da özüň aýdy geçdiň öz pikirini belläp geçdiň bizi diňläp oturan tomoşçylarymyz, watandaşlarymyz hem de şu ýerde gatnaşyp oturan şu bolup duran ýagdaýa biperwa garamaýan watandaşlarymyza gatnaşyp oturan watandaşlarymyza öz pikirini garaýşyň aýdyp geçdiň. Sağ olun. Assalamu alaikum. Men aylanlara koşulayan yani dinleyip oturdum. Koşulayan Cuma Sapar'da da bizim kahramanımız. Biz hemşem goldayız. O birinci çıkanlar hatarında aktivist. Şunun için ben Türk hükümetinin, Özbekistan hükümetinin adaletli çağıran ve şol aktivisti goldamanı çağıran. Sağ olun. Sağ olun. Indi hiç kim başka girmedi ümit et. Murada söz sizden Cemile öğretmedim. Böyle. Baştan hormatly vatandaşlar, aktivistler gülüjek bolýar, şoň üçin söz bermek bolýar. Egerde biz jemlesek şu protestimizi biz Türk hökümetinden ve Özbek hökümetinden adaletli talep edýär. Biz Türk hökümetinden ve Özbekistan hökümetinden Cuma Saparı meselesine adaletli çözümler bermegini talep edýär. Hormatly vatandaşlar, adamın azatlığı, adamın hakları bul hemme şul aýdyp geçen döwletlerimizde, ýagny Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızstan, Türkiýe döwletlerine konstitusiýalaryna ýazyldy. Cuma Sapar Dedebayev bizi ýaly aktivist, şol konstitusiýada ýazan haklar üçin görüşýän adam. Şonuň üçin onuň hiç hil jenaýat işi etmedi, hiç hökümete garşy hereketler etmedi. Egerde hökümet haçanda biz konstitusiýon haklarymyzy alanla hökümete garşy biz çykyş edýän pikir edýän bolsak, onu o hökümet gitmeli. O hökümet onu konstitusiýa hormat goýanok. Şoň üçin men hemmäňizden her wagt haýyş edýän azat we adaletlikde ýaşamak üçin siz her wagt öz haklaryňyzy gorumaly. Cuma Sapar Dedebayev ýaly. Türkiýe hökümetine ýüzlenýän we Özbekistanyň hökümetine ýüzlenýän. Egerde Cuma Sapar Dedebayev Özbekistana geçen ýagdaýynda onuň jan saglygyna hop dürýär. Onuň jan saglygy hopyň astynda bolýar. Şoň üçin sizden ýene bir gezek adaletlik bilen şu mesele seretmenizi haýyş edýän. Esasanam hökümet ýoluşurlar. Hormatly vatandaşlar, şu ýaly aktivistler gollamak ol bizim borçymyz. Her Türkmenistanyň grajdany öz bagtly döwletinde ýaşajak bolsa, öz konstitusiýon haklaryny awraýly ulanjak bolsa, onu aktivistler her wagt gorlamaly. Aktivistler her wagt
sizin haklarınızı gorar. Türkmenistan'a konstitusiýany ýöretmek üçin diňe bir tane organ var. O organyň ady Türkmen halky. Türkmen halky konstitusiýanyň iň ýokarky we konstitusiýany berja edýän organdyr. Türkmenistanyň prezidentinden biz gördük. Käpili adam öz jogapkärçiligini alanok, hukuk gorayan gurumlar öz jogapkärçiligini alanok. Gaýtym prezident we hukuk gorayan gurumlar konstitusiýany bozup bir düzgünçlükler edip ýör. Şonuň üçin Cuma Tapar Derdebaýew gollaly we geljekde hemme aktivistler gollap duralım. Aktivistler bize hem ýol örkezer, bizim arkamızda durur ve her wagt konstitusiýany ýöreler Türkmenistanda. Like koyun, paylaşın şu videonu, challenge'lar yapın. Cuma Tapar Derdebaýew azatlyk. Sağ olun. Azatlyk. Goldayarız.